Be, haçan bu elkençlik yadımdan çıkacak. Eyyem 20 yıl geçti. Lokmandanam aydın ettim. Ya bu Allah Taala'nın bana veriyen cezasımka. Kimden ötünç doğurmalı? Kimin yanına varmalı? Kim beni bundan halas etmeli? Şol pursat men Lev Tolstoy şahyryň gözellik söýüge sebäp bolmaýa, ýöne söýgü gözellik görmäge mejbur edýär diýip aýdan sözlerine münkurlyk etdim. Göýe gözellik söýmäge mejbur eden ýaly. Ine tapdym. Kalmyň dermanyny. Salam. 6-njy mikro alkytyp bilmersiňizmi? Bu ne ses, bu ne owaz? Egerde men bu sesi günne eşitip dursam, gecelerine hiç hili elkençlikler men okuyum bolup bilmez. Bagışlaň, alyp gidersiňizmi? Elbette. Gelin munun. Gece nereden gelýär? Özüm toy koýnagynda. Ya yoldaş bilen söýüşeýdim-ki. Belki koýnagyň kireýini alanlar. Hawa kireýini. Sebäp eşik köni. Kino suraty düşmäge alanlar. Olaryň biç oşandyr. Ýöne näme diýip gurrun açdym kam. Maňa kyn görmeseňiz, çmäni suwalyp bilersiňizmi? Häzir. Elbette. Emra, sağlıkmı? Eýgilik dostcan. Dost, kiçirek kaýyş bilen geldim. Ayıp dost. Dükanyňdan soğup bolmazmy ka? Sen giyeceğin yarına meni okudan ayırıp, yüreğim yarıp dükkandan su alacak. Gayrat et dostcan, 2 setip tülecek. 3 etse tölersin. Bolya gayrat et. Aha, ekecemin. Böyle afan verersin. Aha.
Me alın. Sağ olun. Suğunuz üçün. Ay hiçle. Sizin adınız näme? Ayperi. Ay hiçle Ayperi. Ine, sizin diyen yerinize de geldik. Size neçe vermeli? Yo işte. Sağ olun. Sağ olun. Bağışlan. Ne doğru pikir etmeyin, men bir aylık işten din çalıştı. Etmege işimem yok, öyde de yürüğümüz ya. Eger mümkün olsa siz bir yer gitseniz ekidip getirmeni ruhsat verin. Bolya, eger kıyın görmeseniz, ertir saat 2'de şu yerik geleyim. Böyle. Ayper deysen Ayperi. Telefon belgisini berer öttüm olin. Şulan böyle. Baraňar açyk doýna. Eşsäňmi? Ulu gelle kaç.
Sultan! Gel abi gel. Gel böyle olmasın. Haydi oğlum gelin. Lan tur. Tur da. Hey efendim tur. Lan Gülşüm Ali, kaçın. Hastaneye moktur buyurun. Oğul bir kıra çekileyin de. Kaçın gence Gülşüm. Hadi getir. Polis çek al. Buradaydı. Komak et çek. Genece. Turman arıp geçeydin. Yürü. Emrecan, ne biçim değilsin? Salamcığım. Selam. Dünçtök fatallıqydı gelen olmalı. Adım Ayperi. Ay ya bilmedim. Böyle. Ayperi. Samsa. Bağışlan bir yerine megdet edip durun. Yekecemint. Elinizdeki yüzüğü nereden aldınız? Sana näme? Men özläp berän gydymda edinçiler ýaly yüzük bardy. Doglan günüme derdi goňşymyz. Hany, sülgün aýda. Sağ olun. Salam aleyküm daydı. Salam bana. Emrecan. Oğlan dinleyen.
Kömekleşeýinmi daýda? Oğlum, kıyın görmeden öýe salşan. Getirin. Zatları şu çağı şerde koyayçağım. Böyle. Daýda, Näme balam? men bärk bir ýerini gözlemäne geldim. Dün men şu ýere menden duşgyzy ulagda getirdim. Goňşularyň ählisinden soradym welin hiç bir ýeri tanamady. Belki siz tanaýansyňyz. Ady Aýperi, özüm toýlubasynda. Daýda, daýda, näme boldy? Belki atýan dermanyňyz bardyr. Dereg uçup getireýin, adyny aýdyň. Adını Ayperi deydin mi? Hawa, Aýperi. O ola böyle kapı yoktu. Su kıyın mı? Hawa, edilödi. Vakıydım za. Gidenine yürüm yel bollu bana. Men biliyordum. Sonunda men yanımdan gitmeyadını. Bak bana. Ey Allah. Neyme günahım var. Neydim toygunla men kıydım Allah yardım. Oğlum sen mi? Salam aleykum daýda. Salam. Girmek mümkinmi? Gel geçiver balam geçiver. Gel oğlum geçiver. Bak beýdip azary kalmalar. Yok enecan. Ak güröňden Şu taydı koyuver. Enecan. Geçen gedek saglaşman aýdan aýtmaşmarsyňyz da. Hiç la oğlum. Gel geç. Men gıydımın ruhunu gören her bir adamın pen ýagdaýyna düşerdi. Geç otur. Aytana oğlum. Dinleyen barada gürleştiňiz. Dogry maýsama men sizden bileýin diýdim. Näme üçin 20 ýyldan soň siziň gyýdyňyz men gözüme göründi.
Bilmedim de. Men nereden bileyim? Gel sebepte ne atansın, gözünü görünsün neytene. Men gözüme görünen olsa bolmadım. Sebepsiz diýsek yanlış var. Sen näme diýjek bolýan oglum? Yol gelekçiligine men sebep boldum. Topum yolu gidiripdim. Şonu aljak boldum bolyn. Sol çağı, şu çağı sermedin. Bağışlaň ene. Bağışlaň meni. Näme etmeli bolsa men taýyn. Belki sizin gyýdyňyz, sizin ýanyňyza gelip sizden ötünç doğurmam üçin gözüme görünenler, ha? Emracan, eýýam epetli wagt boldy. Sen çağıdın. Sen günahın yok. Bu bir Allah'ın işi. Belki olur Allah gerek bolanır. Men öňüm hiç kimi günahkarlamokdum. Belki onu sizin ýakynlaryňyz meni günahkarlaýandyr. Belki men olardan ötünç doğurmalylaryn. Men Ayperimden ýakynım yok. Yollaşma menem. Yetimliň öýüne ötdük. Yollaşım ir terk edip gitti biri. Soňum kıydım. Salamu aleykum ajağa. Waleykümselam. Goňmy adaylar? Yaxşı goýmadyn, darmandy. Ýaxşy. Salamu aleykum. Saman gymyllap işläp ýörmüsiňiz? Goýmadyn-da. Hudaýa şükür ýaxşy. Ahmet Gaja. Men bir dert bilen geldim. Men gözüme bir gyýdyň ruhy göründi. Has kynam men oňa maýyl boldum. Menini nädip şundan başalyp çykmady. Emrajan, munyň ateň bir dert däl, iki dert bolýar. Bu zatlaň biz oglan kağa, biz gojalarymyzdan, atalarymyzdan eşderdik. Bu ýagdaýlar hilçeňrek bolýar, biziň eşçimize görä.
Allah'ın halan adamlarından ahunlar var, beyik. Pirler, veliler, ilim taraftan kelamlarını kovlayan adamlara şu zatlar ayanlar eken. Şu zatlar ödü bir Allah'ın nazar sallanı, Allah'ın halan adamlarına bolya diysek daştıştığımız bolmaz. Belkim Hemrazan, uruh senin bir zat isleyen bolaymasın. Sen öyüňe barda doga dilek et. Giýinrek bol, gamlanyp ýörme. Allah uğruna etse hemme zat yer we yer bolar. Borgaja. Onun hem çünkü ummandaşlygyny onun aňarda aýtmana zat ýok. Haýsydyr bir zadyň ýer-teher daňyna meni sen gözleriň oýurdy. Indi bolsa men hiç kimiň ýok dünýäsinde insan bolup galdym. Men ol dünýäde ýeke özümiň näme işim bar? Indi diňe sen ýylyňdan gidemek galdy. Dayda? Mümkün mü? Ene dayda? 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 Ey Allah'ım, günahımı geçiver. Men bir neslim dünýeden nikmegine sebäp boldum. Günah ile eýlikençlik. Inni hemme zat
düşnükli. Näme soragyň jogaby ýönekey bolsa-da diýsen agyr. Ýöne bir enem ömrü duralga golaýlandygy sebäpli oňa hoş sar çykmagym. Men 20 ýyl mundan asal eden günäm ýoýamka. Meninni eneligi bir-birinden aýra salymmy? Ya birikdirdim. Ol soragyň jogabyny bu dünýede tapmasam gerek. Muňa durmuş öwrümler diýmekden başga diýer zat ýok.